Afganistanda Taliban hereketinin söwüşçüleri Birleşen Ştatlaryň Herat welaýatyndaky konsulxanasyna hüjüm etdiler. Yerli polisiýanyň adatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, Owgan howpsuzlyk güýçleriniň hataryndan 2 adam, bir terjimeçi şeýlede 9 hüjümçi öldürilipdir. Söwüşçüler hüjüme geçmeden odal janynyň geçenleriň biri özüni binanyň öňündäki ulagda partlatdy. Kırgızstanda geçen Şanhay Hyzmatdaşlyk Guramasynyň samiti Siriýadaky ýagdaýlaryň mundan beýle hem harbylaşmagyna garşy bir kommunikeniň kabul edilmegi bilen jemlendi. Samitiň dowamynda Hytaýyň, Gazagystanyň, Kyrgyzstanyň, Orsiýetiň, Täjikistanyň we Özbekistanyň liderleriniň arasyndaky howpsuzlyk, ilim we tehnologiýa pudaklaryndaki hyzmatdaşlyk boýunça ulaşyklara gol goýuldy. Samitiň çäginde Russiýanyň prezidenti Vladimir Putin ilkinji gezek Iranyň prezidenti Hasan Rouhani bilen duşuşdy. Putin Tehranyň uraniumy baýlaşdyrmak we ýadro energiýasyny paragatçylykly maksatlarda ulanmak hakynyň bardygyny aýtdy. Gürjistanda demonstrantlar Tbilisiň şäher sudynyň öňünde protest geçirdiler. Protestçiler AIDS virusly adamlaryň kemsizligini öňe sürüp, nägileligini bildirdiler. Mundan öň aýdylmagyna görä, polisiýa AIDS virusly bir denany saklap, oňa berk daraşypdyr. Pristinada Albaniýanyň täze premier ministri Edi Rama özüniň Kosowaly kärdesi Hasim Thaçi bilen duşuşdy. Rama aglawy etniki albanlaryň ýaşaýan Kosowa sewiti bilen gatnaşyklaryny hasda berkitmäge söz berdi. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.